Assalamu alaikum hurmatly tamaşaçılar. Heftenin habarlarına men Nur Muhammed Sadat bilen Türkmen Radio arkaly hoş geldiniz. Şıbırgan şäheriniň şaharwalyk idarasy 3 ay içinde 12 milyon afgany gazandygyny habar berdi. Şäherdarlyk mesuly Mevlevi Habibullahi Qani'nin aýdyşyna görä, bu idara Mizan, Aqrab we Qaws aýynyň içinde 12 milyonu 422 min afgany gazandygyny aýtdy. Habibullahi Qani bul awaýdyň şäher içindäki nakliýa wasaitlardan, Şıbırgan şäherine giriş ýollaryndan, ýaşaýyş öýlerden, kira edilen dükanlardan we şähri lewhelerinden ele gelendigine aýtýar. Faryab welaýatynyň Anxuy ulsuwallygynda 20 milyon afganlyk bir çök faýdalanışga tapşyryldy. Faryab welaýatynyň mahalli mesullarynyň aýdyşyna görä, Anxuy Törtgana ulsuwallygynda bir çök gurşalyp il hyzmatyna tapşyryldy. Duşanbe jet ayının 11-nji gününde Yama Petroleum adlı bir çök bir Afgan täjir tarafından 20 milyon Afgani hazine bilen mahalli mesullarynyň huzurunda açılıp il faýdalanmak üçin il hyzmatyna goýuldy. Äkerançylyk wezirliginiň serperesti Ataullah Omari bul çökün gurşalmagy memleketiň abadlyk we awadanlygyny görkezýändigine diýdi. Saleng tüneliniň konkret işleri tamam bolup kette lari motorlar yüzüne açıldı. Fawaýda amma wezirlige ýekşenbe bir gepleşikde ýük taşıyan motorlaryň driwerlerinden nakliýa wasaitlaryny kanuny ölçekler bilen gelip gitmegine, jala we gar ýaganda seregin harap bolmamasy üçin motoryň taýyrlaryna zanjir baglanmamasyny istedi. We hemde bu gepleşikde ýükli motorlaryň kanuny ötgeç etmege aýdyldy. Mulla Yaqub Mujahid hemsaya ülkelerden öz serhatlerine dogry gözçilik etmeklerine istedi. Goranmak wezirliginiň wagtlaýyn weziri Mulla Yaqub Mujahid soňky 12 aýyň dawamında howsuzlyk güýçleri tarapyndan bitirilen işler adly bir ýygnakda dürli hüjümlerde eli bolan onlarca Täjikistani adam İslam emirligi tarapyndan öldürilip, başga onlarca adam tutsak edilip we 20 sany Pakistany öldürilendigini aýtýar. Ve hemsaya ülkelerden öz serhatlerine yer ve havadan doğru gözçilik etmeklerine istedi. Serpil welaýatynyň 6 ulsuwallygynda 6 sany su zahira bentleriniň işi başlandy. Ihya we inkişaf dehat wezirliginiň aýdyşyna görä, bul bentler silleri gaýtarmak we yer asty suwlaryny köpeltmek üçindigine aýtýar. We hemde bul wezirlik bul welaýatda 15 sany su ýetirýän şebekelerini iftitah edenligine habar berýär. Bu şebekelere 17 milyon Afgani hazine bolup UNICEF tarafından berilýär. İtlaat we Ferhang wezirligi Jawzjan welaýatynda 15 sany taryhy jaýy tapandygyny habar berdi. İtlaat we Ferhang wezirliginiň bastanşynaslyk başlygy Zabihullah Sadatynyň aýdyşyna görä, bu taryhy jaýlar Fayzabad, Hojadykku we Şıbırgan şäherinde tapylanlygyny aýtýar. We hemde bu jaýlarda tarihi 2-nji qaryndan ta 13-nji qaryna ýetişýän 8 sany syfaly çanak, muhra we misli sikke tapylanlygyndan habar berýär. Afganistanyň İçeri işler wezirligi 2020-nji miladi ýylynda muhaddira mawatlaryna garşy 15 miňe ýakyn aýratyn ameliyatlar bolandygyny aýtýar. İçeri işler wezirliginiň sözçisi Abdulmetin Qani bu ameliyatlarda 8200 tön muhaddira mawatlarynyň keşf we ele geçirilendigini aýdyp we 8500 mücrimniň tutsak bolandygyny habar berdi. در سال 2023 در حدود چیزی کم 15000 عملیات ویژه علیه مواد مخدر صورت گرفته که نیروهای ما ریکار گرفته که خیلی دستاوردهای خوبی در او راستا داشت. Swiss yurdunun sefirligi tarafından Afganistana 4,25 milyon dolar yardım verildi. Pakistan yurdundaki bu sefirlik öz Twitter safhasında bu yardımların Pakistan yurdundan cebri deport bolan Afganlar ve Hiratdaki bolan zilzileden nuks gören Afganlar üçindigine yazdı. Bu haftanın haberleri şulardan ibaretdi. Gelecekki haftacha sizlere Allah-u Pak'a tapşırıyor.